Hemmeňize salam dostlar. Men bugün siz bilen Rossiýada SEO'ny näde bilet almaly öğretjek bolýan. Başlamadymyzdan önce YouTube kanalymyza agza baryp like basyp, dostlarınız bilen paýlaşyp, kommentar galdyrmagy haýyş edýän. Hemmeňiz taýýar bolsaňyz, onu başlaýym. İlk özüm biz näme etmeli? Biz SEO programasyny ýükläp almaly. Dostlar, SEO programmasy Play Market'da ýokdur. Şoň üçin Chrome'dan ýa-da Yandex'den gözläp alýar. Yandex'e näme ýükledýär? Näder şu ýerde biz S7 APK Android istendik. Bir isteden Android, isteden iOS. Böyle dostlar, şu yerde görüntü from name приглашение S7 Airlines. Şuna basacağız. Evet. Bizde Android, Apple Store, Apps Gallery, Galaxy Store senligi bar. Şu yerde Android'i basacağız. Nerede oluyor? Mesela size anlatayım. Bizde eyyam bu bar dostlar. Yani bakacağım. Ben alıp koydum SEO programını yöne. Şunu bakacağım. Bana gerek gel bu. Şimdi dostlar, şu yerden Zagonska'dan çıkıyor da Zagonska'dan uçsana koydular hem ne kadar oluyor. Şimdi bana gerek var. Nerede? S7 programımı da takip yine S7. Şimdi geriye. Evet, konuşma değerli S7 programını için. Dostlar, size bırak yatmadayım şu yerde. S7 programını girene registrasyon etmeyi başarsanız has kol size. Ben registrasyonu Türkmenistan'daki numaram benim orada kan. Benim şöyle yapılsa size bonus yığınak veriyor. Bonus ne mi? Aslında 4-5 biletten mi 4 bilet alandan sonra size grubun skitka oluyor. Şöyle meyattan çıkarman dostlar. Onun için ben sonra registrasyon ettirim. Şimdi registrasyon edilene neyle ediliyor? Elbette yine hemme dağınlan yazılıyor şöyle. Hoşçakalın yani men dağınlan men profillemin şu. Şimdi size korkacaklardım esası ne mi? Dostlar, bu pek bileti basacağız. Aydın misal için Moskva, Aşkabat ya da Aşkabat, Moskva istendik çift tane istendik yere sayılap bilen Moskva, Aşkabat neyle kodunu verdi işte çıkarana onu yazılan yere Mos yazılan öyle çıkarıp veriyor. Verdi Aşa G yine Aşkabat çıkarıp verdi. Şimdi evet mi? Çista faylamalı. Misal için aydalı şuun 3. yanvar. Ortaca bir tarafına gerek bolsa dostlar yine aparatla edip bolýar. Nähili ýagdaýda edip bolýar. Seni Koçistan basýan bahalar görkezip durýar. Şol ýaşyl bolsa ardan bahalar bolýar. Dostlar şunu ýatdan çykarmam. Egerde häzir men size nähili ýagdaýda görkezsem kam şoň içinde sarılaram bolýar dostlar. Häzir men size görkezýän. Şoň içinde sarılaram bolýar. Ene şu da sarılar onu bular gymmatly aşakda teresine 23.845 rubl diýendir. Emma ýaşla basýan bolan 20.760 rubl görkezýär. Dostlar, hemmeler bu bahalara düşünüpli. Şimdi biz näme diýäs? Häzir dünýä Çistamyda gelýär. 3. yanvar alýar. 3. yanvardan Dünýä bir Çistan aýlany tuda apparatynda dünýä bir tarapyna. Indi basýar. Apparatyn bize gerekli pasajer bir tane hiç ödgörden Night Scene basýar. Yine dostlar
Hoşuna yani bu baha şeyle seredin bez bagajdır dostlar. Yine eğer bagaj gerek olsa yine siz berde kaptanına bagaj knopklarına basıp bilersiniz. Bagajda yine bahanı görýäňiz. 20.500 rubl berkede. Emma bez bagajda 17.375. Emma men düşünüp bolsa bez bagajy alýar. Dostlar yine seredin şu yerde ekonom bazı var. Bu yerde bir neçe tarifler var. Bunlar nähili tarif, näme üçin gerek bolandygyny. Eger siz şu tarifi alsanız hiç şeýle waz bir adam abmenem bolýan däldir dostlar. Abmen moşt bolmagy mümkin ýöne. Toşuna men garanti beremem, etip göremmakdym. Eger de ekonomi standart saýlasanız, ene şu ýerde bagaj bardyr dostlar. Ene bärde baha ütköýe görýänizmi? Önem mesde saýlap bolýandyr dostlar. Görtüňizler. Ene bärde de serowna wazbrat bilen abmen ýokdur dostlar. Bolam ýöne etdi bolýar, ýöne näle kädede abmen etip bolýar, wazbrat etip bolanak. Ýene bir tarifimiz bar. Ekonom plus. Bunda ähli öz içinde bagaj, abmen, wazbrat, hemmerat öz içinde. Dostlar, biz näle en ekonom tarif saýlaýar. Ekonom bazı var. Dalýan batýar. Şimdi şöyle görýän dostlar. Dalny ýazmaly. Dalna menne özümki ýat görkezýär size. Hemmeradim taýýar menne. Hoşuma ýaly. Şöyle dokumenti dostlar, şöyle Zagran pasap Rossiýa Federatsiýa diýip durandyr. Şoňa drugoý dokumenti basmasaňyz bolanok. Siz garaşdan Rossiýa däl. Drugoý dokumenti basýas hemme dalny ýazylan surok köpmäň suratda gerekdir dostlar. Pasport dalny görüşüňiz ýaly. İberde stranada köpmäň suratda Rossiýa diýip durýandyr ýöne. Biz şoňa dostlar näme etmeli elbetde öz Türkmenistanymyz saýlamaly. Türkmeniýan saýlaýar. Yine näme? Bu ýerde nomer karty bolan ýa-da registrasiýa edilen wagt size nomer karty berilýär. Şu kartdan üstüne edilýär dostlar. Yine ilk aşağıda kontakt. Poçta näme ýazýan dostlar? Elbetde hemme bilşiňiz ýaly elektron poçtany ýagny Gmail poçtany ýazýanlar berde. Hem berde ine öz telefon belgini ýazýan. Ben berde Türkmenistan nomer durandyr. Ama üstlerden öz nomerleri ýazyp bilýär. Yine dostlar basýar sahraylydy. Ben haýçym ýaly şu daşta ýarar bolýandyr. Dokumenti basanygda hem dalýar. Bitdik. Yine dostlar seredim. Biz şu ýerde 10% stetde bolan bagajym alyp bilýär. Hoşmaça şona mätden çykarman dostlar. Hemem ýerede berde 50 rubl dik görkezýär, emma 70 rubl alýar mesle üçin. Şonu mätden çykarman, mesle de alyp bilýär. Mesle näle alýar? Sendikerde näha mesle basýar. Ene, boşuna mesleler bardyr, boş mesleler. Şeýle mesleler çykýar ene. Gördüňiz hem dostlar. Mesle saýlajak bolan üstüne istenip birine mysal üçin aýdaly. Aýna tarapdan gerekdiýse aýna tarapdan bärde gorkadan hiç bir ortadan alýar ene. Ikinji zeýan alýar. Ene gördüňiz ýa-da 50 diýip gorkadan 70 boldy dostlar gördüňizmi? Şoňa bir mesle saýlanda ýa-da çykýar. Hoşmaça bagaj dedim dostlar, ene bagaj basýan hoşmaça bagaj bolup bilýär şu ýerde. Ona nähili kädede bagajym birinji tarifler bilen berýändir. Ene basýan bolýan we şu näçe diýär. Gördüňizmi? Başda gorkadan 2000 diýip gorkaz gördü bile. Bir bagaj näme gerekden? Ben size şeýle düşündirip oturuyorum. Hemen ene şu ýerde hayvanlar üçin bir değişildi. Bulan bir değişildi. Bulan bir değişildi. Ene dostlar. Страховка сумкага diýär we näle diýip bolýar. Belsiz страховка diýär. Bular hiç haýsy bir de ekonom klas alsa ardan bahada bilet aladym diýär. O gerekdir. Umumman İdiyorlar flaşlık olmasına diye bunu başlama oluyor. Dostlar var yani şöyle страховка näme? Ve
Tamam da medeniyet çok yani yapsa journalistler okuyup sırf okuyana biz şunu şöyle görüyoruz bakane. Näçede bilýän baka 7.3 näçede. Näde baka görüşmüz ýaly 7.970. O näç aýyrmaly. Elbetde şu ýerde ýygy basýan ene 7.370 ýaş gördü. Görüşmüz ýaly. Dalyany basdyk. Görüşmüz ýaly. Bizim hemme adamız aýar. Ýene bir zat ýatdan çykarman paýlaşmakyny şu ýerde SMS odawleny bar. Şoňa 50 basýan. O ýerde telefon nomeryňyza SMS gelýär. O sizin tölük edildiğiniz baradaky çeýerinizi berýär. Dostlar, hemmäge ýasyndyra, hemmäge düşünükli bolan bolsa, dinä bir de näme gerek? Tölemek galýar. Tölegi nähilek ýagdaýda isteseňiz SBB bilen töläpdiň, isteseňiz Sberbank Pay bilen töläpdiň, isteseňiz Yandex Pay bilen töläpdiň we Другой kart. Другой kart näme? Elbetde elinizdäki Mir kart bar hemmägizde. Şoňa kart nomerlaryny berde yani sıragyny berde sen 3 koduny ýazýaňyz we boldy. Indi dostlar, ähligide düşünükli bolan bolsa, şu videony sizden haýyş edýän dostlar, SSM'ni bilet aljak diýip bir därim maşenikler sokulandan olary sokulmagy üçin özleri öwrenmek üçin şu videony paýlaşmagy sizden haýyş edýän dostlar. Lütfen şu videonun sonuna çektiğimden için çok sağ olun. Dostlar, näme diýmek isteýän men size esaslar adamın edýänini adamım etip bilýär. Şoň üçin öwrenim, bilim, etip pozamän size ýene-ki videolarymda goşmaçy maglumatlar, goşmaçy täzepler bilen elbetde sizlerle paýlaşmakçy. O zatlar bilmek üçin siz menin kanalyma agza bolun. Men kanalym nähillik, elbetde men size YouTube kanalym görkezýän dostlar. YouTube'a ya da internet sahypalarym ählisine şu ýere ýazýan size YouTube kanalyma görjek dostlarym. Bu videony YouTube kanalyny görmek isteseňiz elbetde şu ýerde ýazylýan ýere täç ýerde baldygyny görýän täç ýazylýan. Bu da benim YouTube kanalım dostlar. Şu videolarımı sunayım. Şu kanalı yüzden ben videolarımı paylaşacağım. Hem yerine takdirden paylaşacağım. Hem benim dostlar kanalıma abone olun. Hem de videoları dostlarımla paylaşın. Kime yere de nähilek teklifler olsa, kime näme zatlar gıplandırýan bolsa, kommentara ýazyp berýärsiňiz. Onda näme dostlar? Günleriniz için köp sağ olun.